Salam. Şul aktyor tanaýaňyzmy? Asy bilýärdiňizmi? Ulynyň hem kiçiginiň söýgüsini gazanan ussat, aktyor, kaskadyor, söwüşdürň odunyň ussady, aýdymçy Jackie Chan'yň ady belli. Legenda Atajan belli. Bruce Lee'ň filmini keşip döredönni. Oň üçin saýlanmak gerek. Ýagny ady belli Hytaýyň söwüşdürň otlarynyň umuman Shaolin, Kung Fu, umuman ählisiniň çöwre ýüzüni döredön Jickin dost spordynyň awtory legenda Bruce Lee'niň filmini saýlanyp keşip döredipdir. Ene bu Bruce Lee, o da men Bruce Lee bilen ilkinji gerek men Japon aktörüniň dublöri, ýagny kaskadyor bolup ýerine ýetiripdim. Ene seredin. Şu ýerde ol Japon aktör däl, hakykatdan meni ýykylýan diýsen gowy atlama. Bam bam erbet bir ýykylypdym. Soňra Bruce Lee gap geldi, maňa turmaga kömek etdi. Ol bilýärdi. Sebäbi erbet ýykylandy. Ol menden sen ýagdaýyň gowmy diýdi. Men bolsa hawa bilýän kaskadyorlar hemişe gowy bolýar diýip jogap berdim. Ene bu suratda men ikinji işleşen film diýsen gowy kino. Ol kaskadyorlar saýla diýende birden maňa göz düşdüler. Ha, men şuň bilen öňe işleşipdim. Men şunu saýlaýan diýipdi. Men bolsa berendim. Ol maňa seninle şunu ýerine ýetirmeliydi. Men üçin ýerine ýetiräýdi diýdi. Hemme zat tempelji bolmaly ýaly boldy. Soňra Bruce Lee kaskadyorlardan akşamky söňka haýtdyňyz dobrowolny galýaňyz diýende men elim galdyrdım. Sebäbi men üçin Bruce Lee bilen işleşmekden başga bagyt ýokdy. Ol bolsa ýene-de barmagda dogry-dogryna şul oglan bu maňa ýaraýar. Ine maňa şu gerek diýipdi. Biz şeýdip bile söňka çenni repetisiýa etdik ýöne söňka başlanam soň bolsa hakykatdan hem uruş başlanýar boldy. Ana şonu hakykatdan hem taýak bilen uranny maňa hakyky diýipdi. Ene şu ýerden tar. Ol bolsa beýlesine gurludanym söňka täq torýança ýene-de ustatlygyny dowam edip beýlesine gurluda gidiberdi. Umuman şu ýerde men Bruce gatyp köpdi. Men üçin hiç de korkunç däl. Diňe rejissör söýmkan dowam etse maňa şonçada gowdy. Sebäbi men kaskadyor ahyrym. Soňra stop bolanyny Bruce Lee ylgap geldiňim wagt men bagışlar ol bolýar dostum diýipdi. Men bolsa hiç tatdan ökelen okdum. Sebäbi men üçin ýene bir gede aýdýar. Ustat Halip bilen ýany näçe köp bolsam şonçada gowdy. Ine şul biziň durmuşymyzda iň ýatdan çykmajak pursat boldy. Bir gedek men seýledip gördüm. Ana şonu şu ýanky adam arasynda Bruce Lee ylgap geldi. Ey, han ýörani kimdi bir ýerde otururlar, çay içerler diýdi. Men bolsa o hayran kaldym. Şeýle äger şol wagt uly kino ýyllys maňa geleber, kiçik oglanjak. Ýör men bilen bir çay içeri oturaly gurlaşaly ýemegi maňa diýsem üýtgeşik täsir galdyran pursatlar bir. Biz bowling oýnap oturduk. Şonu mereke bolsa biziň ýanyna geldiler. Men bolsa degişip ene şu men telefon etirim da diýipdim. Şonu Bruce Lee ýelgartdy. Soňra olar Bruce Lee'ni tanap ondan awtograf aldylar. Ay gara turdy düşdiler. Ana şonu biradadyk oturduk, bir dostlaşdyk. Soňra bolsa ol maňa Jackie, men gidip barýan diýdi. Men bolsa oňa seretdim-de bir zatda aýtjak boldum. Ol hem bir zatda diýjek boldy. Ýöne hiç zat diýen ýelgaryp gitdi. Şo duşukdan soň biz görüşmedik. Ýöne bir näçe aýdan soň bolsa ol bir wagt aradan çykan näçe nerwet boldy. Ene Bruce Lee bilen men şeýdip tanyş boldum. Dogry oň bilen düşen her bir pursatym men üçin iň gymmatly. Ýöne Bruce Lee'ň gutarmadyk işini maňa ananlar. Sebäbi men diýem, özüňe oň häsiýetlerini bilýän diýdiler. Ýöne pikir edimde. Bruce Lee bilen heýmen deňek bolarmy? Ol usta ären hem legenda.